Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hormatly musulman doganlar, bu dersimiz İslam akidesi baradaky 20-nji dersimiz. Bu dersimizde musulmanların ehli sünnetin Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin sahabaları baradaky akidesi anancı barada durup geçer. Sahaba deyip kime diýilýär? Arap dil taýdan sahaba sözünün manisi yolloş, yaran, eginneş diyen maniler anladyar. İslamda sahaba deyip musulman bolup Peygamberimizi gören we musulman bolup dünýäden gaýdan kişe sahaba diýilýär. Musulmanlar sahabalar barada nämeler bilmeli we musulmanlaryň sahabalar baradaky akidasy anancı nähil bolmaly. Sahabalar Kur'an we sünnetde öwülen kişilerdir. Dersin dowamında Kur'an-ı Kerimden we sahih hadislerden bu barada deliller aýdyp geçer. Sahabalar Peygamberimize yolloş, gollogçy, yardamçy bolmak üçin Allah Taalaň saýlap seçen kişilerdir. Diýirkäler entek dünýäde wagty işlerinde cennet bilen buýuşlanan insanlar bar bolan yeketek nesil sahabalardır. Sahabalar bu ümmetin birinci nesil musulmanlarydyr. Sahabalar Peygamberimiziň okuwçylarydyr. Kur'an-ı Kerimi we hadisleri hut Peygamberimiziň öz agzyndan dinläp öwrenen birinci nesil musulmanlar sahabalardır. İslamyň dünýä ýaýrama üçin malyny, janyny ayaman harjan birinji kişiler sahabalardır. Kur'an we sünneti İslamy soňky nesillere yetirilmegine sebäp bolan kişiler sahabalardır. İslamy bolşy ýaly üýtgetmän, ýoýman, bidgat goşman öwrenen we öwreden kişiler sahabalardır. Başgaça aýtsak, sahabalar İslama iň dogry amal eden we dini gelişi ýaly ýoýman, bidgat goşman İslami arasda saklan nesildir. Ulul kafir ýurtlaryň feth edilip, insanlaryň topar İslama girmegine sebäp bolan kişiler sahabalardır. Sahabalary sylamak, sahabalary gowurmak Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi İslami sylamakdyr, Peygamberimizi gowurmakdyr. Sahabalary gowurmak bizi Allah Taala ýakynlaşdyrýan salih amallar. Sahabalara dil uzatmak, gönümel Peygamberimize dil uzatmakdyr. Sahabalara dil uzatmak, Kur'an-ı Kerim'e dil uzatmakdyr. Sahabalara dil uzatmak, tutuş İslam'a dil uzatmakdyr. Çünkü Peygamberimizden sonra İslam tutuş dünýä sahabalar arkaly, sahabalaryň eli bilen ýaýrandyr. Sahabalary gowurmak dindir, imandyr, musulmanlykdyr. Sahabalary ýigrenmek zındyklyk, munafyklyk we küfürdir. Kur'an-ı Kerim'den we sahih hadislerden sahabalaryň faziletini, sahabalaryň üstünlügini açıklayan delillere seretsek, Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de sahabalary öwýär. Sahabalardan razy bolanyny we olara cenneti wada edenligini habar berýär. Tawba surasynyň 100-nji ayetinde Allah Taala diýär: "Was-sabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansari wallazina ittaba'uuhum biihsan radiyallahu anhum wa radu an wa a'adda lahum jannatin tajri tahtahal anharu khalidina fiha abada. Zalikal fawzul azim." İlkinjiler bolan muhajir we ansarlardan we olara gowluk bilen eýerenlerden Allah razy boldy we olar hem ondan razy boldular. Olara içinde ebedi kalmaklary üçin aşagyndan çeşmeler akan cennetler taýinlady. Ina ol uly ýeňişdir diýär Allah Taala. Muhajir we ansarlar kim? Arap dilinde muhajir diýmek hicret eden, ýani bir ýerden başga ýere göçen diýmekdir. Ansar bolsa kömekçi diýmekdir. İslamda bolsa Mekke'den Medine hicret eden sahabalara muhajir diýilýär. Mekke'den Medine göçüp gelen muhajir sahabalara arka çıkan ve gollog beren Medineli sahabalara ansar diýilýär. Allah Taala bu ayette muhajir ve ansarlardan, yani sahabalardan razy bolanlygyny we olara cennetler taýinlap goýanlygyny bize habar berýär. Fetih surasynyň 18-nji ayetinde Allah Taala diýär: "Laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubay'unaka tahta ash-shajara." Agajyň aşagynda sana beýat kasam berenlerden Allah razy boldy diýär. Agajyň aşagynda sana beýat kasam berenler diýýäni sahabalar jemlenşip bir agajyň aşagynda Peygamberimize beýat kasam berýärler. Şol beýatdan soňra Allah Taala şu ayeti iýindirip sahabalardan razy bolanyny aýdýar. Şonuň üçin bu beýata Allah Taalaň razy bolan beýaty manysyna beýat-ı Ridwan diýilýär. Tirmizi'de, Ahmet'de, Ebu Davud'da geçen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem bu
Bu barada la yedhulun nara ahadun mimmen bay'a tahta şecere. Ağacın aşağına beyat eden, kafam veren sahabalardan hiç kim dogdaga girmez diye. Enfal surasının 74. ayetinde Allah Teala diye: "Vellezine amenu ve haceru ve cahadu fi sabilillahi vellezine awaw ve nasaru ulaika humul mu'minun hakka lehum mağfiretu ve rizqun kerim." İman edip Allah yolunda hicret ve cihat edenler, Peygambere, Allah'ın dinine, Müslümanlara yardım edenler, ine olur hakiki iman edenlerdir. Olara bağışlanma ve bol rızıklar bardır diye. Allah Teala Peygamberimizi peygamber edip uğradanına, mübarek kitabı Kur'an-ı Kerim'i indirenine, İslam ilki gelip yayrap uğranına, birinci olup Peygamberimize golluk olan, iman eden, Allah yoluna hicret eden, malını ve canını harcan kişiler sahabalardır. Demek Müslüman doğanlar, Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de, bu okan ayetlerimizde ve bundan başka da ken ayetlerde, sahabalar övüye ve onlardan razı bolanlığını ve onlara cennetler tayinlanlığını bize haber veriyor. Peygamberimizin hem hadislerinde sahabaların derecesinin uluduğunu beyan ediyen ken hadisleri var. Bukhari Müslim'de gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye: "Hayrun nasi karni, summellezine yelunahum, summellezine yelunahum." İnsanların en hayırlısı benim vaktimdakilerdir. Sonra onlardan sonra gelenlerdir. Sonra ondan sonra gelenlerdir diye. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisini 3 nesli övüp geçiyor ve hayırlı insanlar diye. İmam Nevevi hem Allah ona rahmet etsin bu 3 neslin kimlerdiğini açıklap diye: "Es-sahihu enne karnahu sallallahu aleyhi ve sellem es-sahabetu ve's-sani et-tabi'un ve's-salis tabi'uhum." Doğrusu Peygamberimizin menin vaktimdaki diyani sahabalardır. İkincisi tabi'inlerdir. Yani tabi'inler sahabaları görünür. Üçüncüsü etba'ut tabi'inlerdir diye. Etba'ut tabi'in sahabanı gören Müslümanları gören üçüncü nesil Müslümanları da etba'ut tabi'in ile. Sahih Müslim'de Ebu Davud'da gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye: "La tasubbu ahadan min ashabi fe inne ahadakum law anfaqa misla Uhudin zahaban ma adraka mudda ahadihim ve la nasifahu." Sahabalarımdan hiç birine sevayman, sahabalarıma dildegrayman. Eğer sizden biri Uhud dağıyalı altını Allah yolunda infak etse, sahabalarımın bir kısım hatta yarım kısım Allah yolunda harcanına denk olmaz diye. Bukhari Müslim'de gelen başka hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye: "Hubbul ansari ayetul iman ve buğzul ansari ayetul münafık." Ansarları kovurmak imanın alamatıdır. Ansarları yigrenmek münafıkların alamatıdır diye. Tirmizi'de, Ahmet'te gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye: Allah fi ashabi, Allah fi ashabi, la tettehizuhum garazan ba'di, femen ahabbahum febihubbi ahabbahum, ve men abgazahum febibugzi abgazahum, ve men azahum fakat azani, ve men azani fakat azallah, ve men azallah feyuşiku en ye'khuzah. Sahabalarım hakkında aya olun, sahabalarım hakkında Allah'tan korkun, sahabalarıma bir zat deyip sahabalarımın nişana alman. Kim olar kovvarsa, meni kovvaran için olar kovvarayandır. Kim sahabalarımı yigrense, meni yigrenen için oları yigreniyandır. Kim sahabalarıma eziyet berse, mana eziyet berdigidir. Kim mana eziyet berse, Allah'ı narazı eder. Allah'ı narazı etse, Allah onu tutar diye. Ahmet'te gelen eserde sahaba Abdullah bin Mes'ud radıyallahu anh diye: "İnna Allah nazara fi kulubil ibad, fevecede kalbe Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem hayra kulubil ibad, fastafahu li nefsihi, febta'asahu bi risaletihi, sümme nazara fi kulubil ibad, ba'de kalbi Muhammedin, fevecede kulube ashabihi hayra kulubil ibad, fece'alehum vuzara'a nebiyyihi yukatiluna ala dini." Sahaba Abdullah bin Mes'ud diye: Allah Teala bennelerinin kalbine seretti ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kalbinin en hayırlı kalptığını gördü. Ve onu öz için peygamber edip sayladı ve peygamber edip uğrattı. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kalbinden sonra kalan insanların kalbine seretti ve sahabaların kalplerinin insanların içinde en hayırlı kalplardığını gördü ve onları peygamberin vezirleri, kömekçileri ve
we onun dini üçin savaşan mujahidler edip saylady diýip aýdy. Demek näme? Sahabalar Allah Taalaň saylan kişileri. Sahabalaryň derejesiniň uludygy barada we olar gowwarmaklyň, görelle almaklyň ähmiýeti barada alimlaryň sözlerinden misal bersek, Ähli Sünnetiň uly imamlaryndan İmam Ebu Ja'far at-Tahawi öz meşhur akide baradaky Aqidat-ı-Tahawiyye adly risalesinde diýär: "Ve nuhibbu ashab Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem ve la nufritu fi hubbi ahadin minhum ve la netabarra'u min ahadin minhum ve nubghidu men yubghiduhum ve bi ghayril khayri yezkuruhum ve la nezkuruhum illa bi khayr ve hubbuhum dinun ve imanun ve ihsan ve bughduhum kufrun ve nifakun ve tughyan." İmam Ebu Ja'far at-Tahawi diýär: "Allahyň rahmet etsin, Peygamberimiziň sahabalaryny gowwarýas. We olardan haýsem bolsa birini gowwarmakda çenden aşmaýas, öte geçmeýäs. We olardan hiç birini inkar etmeýäris. Sahabalary ýigrenenleri we olary haýyrdan başga zatda ýatlaýanlary, ýani sahabalar barada erbet gurlaýanlary biz hem ýigrenýäris. We sahabalary diňe haýyrda ýatlaýarys. Sahabalary gowwarmak dinler, imanlar, ihsanlar. Sahabalary ýigrenmek küfürdir, nifakdyr we azgynçylykdyr diýe. Demek musulman doganlar, sahabalar Peygamberimize gollawçy bolmaklary üçin Allah Taalaň saýlan insanlardyr. Kur'an we sahih hadislerde sahabalardan Allah Taalaň razy bolanlygy, soňra Peygamberimiziň hem razy bolanlygy bize habar berilýär. Sahabalaryň jennetiliği habar berilýär. Şonuň üçin sahabalary gowwarmalylar, şiğalar ýaly sahabalary ýigrenýänleri, sahabalary dil uzadýanlary, sahabalary özlerini düşman bilýänleri bizem ýigrenmelidir. Sahaba düşman bolan bizim hem düşmanymyzdyr. Ýekeci sahaba dil uzatsalar, bilin şol kişi akidesi bozuk, ağdaşan kişidir, adam sıfatly şeytandır. Sahabalar görelle almalıdır. Çağalarımıza sahabaları gowwarmagy öwretmelidir. Şerh usul i'tikad ahli sünne vel cemaa adly Lalakai'nin kitabında seleften şeýle diýen habar berilýär. Kanu yuallimunana hubba Abu Bekr ve Umar kema yuallimunana surata minel Kur'an. Kur'an-ı Kerimden bize sure öwredişler ýaly bize Ebu Bekir we Umary gowwarmagy öwrederlerdi diýerler. Galan sahabalar hem şeýle. İçimizde dawamly sahabalaryň hatyralary diýir bolmagy üçin we ýatlanyp durulmagy üçin çağalarymyzda sahabalaryň atlaryny dakmalylar. Mysal üçin Ebu Bekir, Umar, Osman, Ali, Hasan, Husayn, Enes, Halid ýaly ömür beýanlaryny okumalylar. Sahabalaryň islam üçin çeken zahmetlerinden, pidakarçylyklarynyň öwret almalydyr. İnşallah indiki akide dersimiz hem sahabalar barada bolar. Ol dersimizde diýeri ka jennetlen buýuşlanan 10 sahaba, 4 çarýarlar we Ähli Beyt barada gurrun ederiz. Elhamdülillahi Rabbil alamin.